Maňa näme, maňa näme diýen bolýa ol bir mahal gideňde näme? Maňa näme, maňa näme bolýamy bolanokmy gürle saňa näme? Özüm bagtly saýýan görümde seň bolşuňy Nämä gerek bu söýgi bes etdim aglamagy Derman ýamarmy bir deşilen soň ýüregim Ýüregim myhmanhana diýdiler-ä biwepaň Söýgi diýip bulaşdym bir bela başda süýjüdi Oň bilen hezilli ýöne onsuz pikir edilmedi Seretmän gidiberdiň akyp duran ýaşyma Diýdim ýol uzaga seňem düşer başyňa Maslahat beren bolma maňada söýgi gerek däl Sen çöwürýän menem özüm seňem maňa gerek däl Ýüzüň sowan bolmasaňow bir gezejik bak maňa Ýa-da ýüzüň ýokmy hä men taraba bakmana Internet söýgi diýerdik başda muň adyna Wah nälet bolsun Allam şo gün şoňa sataşanma Beýle bakma maňa bu zatlary hak edemok Köşeşdiren bolmaýdarow men heniz ýykylamok Maňa näme Maňa näme diýen bolýa ol bir mahal gideňde näme Maňa näme Maňa näme bolýamy bolanokmy gürle saňa näme Maňa näme Maňa näme diýen bolýa ol bir mahal gideňde näme Maňa näme Maňa näme bolýamy bolanokmy gürle saňa näme Gije keýp bilen başagaý gündiz bilemok näme edýäň Erte kimiň gujagyna girmeliňi pikir edýäň Akylly rolun oýnama daşyňdan samsyk görünýäň Menden daşrakda bol gözüme-de görünmäý Aglanymy görüp begendiň şumy seň adaladyň Sadalygymdan peýdalanyp sen meni aldaýadyň Söýüp ýalňyşypdyryn düşünýän giç indi Pikir etme söýýändir öýdüp bar zat hiç indi Näme ýalbarar öýtdüňmi bir gideňsoň yzyňdan Menden başga oglan ýokmy ýetig-ä dyzyňdan Diýen bolýadyň-a sözüň arkasynda dur Indem aglan bolma kysmatdaky şudur Maňa näme, maňa näme Diýen bolýa ol bir mahal gideňde näme Maňa näme, maňa näme Bolýamy bolanokmy gürle saňa näme.